Hormatly vatandaşlar. Şuň 2022-nji ýylyň 5-nji iýul hepdeniň fişini boldy. Şuň gepleşiň temasy Türkmenistanyň garşylygy diňe kagazy ýüzüne ýöne gynansak da türkmen halkynyň azatlygy hatda kagazy ýüzünde de ýok. Ine şu temany başlamak hak, şuň biziň bilen ine Liberty vatandaşyny şul gepleşik alyp barýar. Salam, hormatly Liberty. Assalamu alaykum rada gowmy adaýlaryňyz. Assalamu alaykum watandaşlar. Gowmy adaýlaryňyz. Sağ şükür gowy, şu neçelle gowy. İnşallah mundan soň gowy bolar. Hormatly vatandaşlar, ine bir häzir gepleşe geçmekkä Liberty bilen ýanky öz pikirlerimizi alışmakka gelin Türkmenistanyň gelen habarlary dinläliň we men gysgaçyk ýanky internetten we konstitusiýadan we başga ýerlerden maglumatlar size okap bereyim. Şu tema bagşla. Ine Türkmenistanyň şeýle wagtlar bolup geçýär. Biz habaryny alyp şuraya habarlar alyp Gurbanguly Türkmenistanyň halktan gorkup hukuk geňeşini we hukuk gorayan gurumlary ýygnap Serdar hareketi halky berfaklan nukustak problemalar gördüňizmi? Şuraya bolaýmaly diýip halky gerek bolsa öýüne oturdun, gorkudun, çäklendirin diýip ýanky giýje uny gyýryp ýatyr. Şol iki atawul şu nukusdaky ýanky wakalardan soň hatym gorkup başladylar. Türkmen halky ham galar täze şu ýerdäki ýaşaýan nukusdaky ýaşaýan bir bölegi türkmen bolup durýar. Parada taýýarlyk görüň halka basyş etmeli diýip, ýani şu basyşlar etmeli diýip hukuk geňeşinden talap edýär. Halkyň kellelerine gorku ýygyň. Näme etseňiz şonu edin bolýar. Halky gorkuda saklan, şu öňe çykmasyn, ýani öz nägeliklerini aýtmasyn, üýüşmesin. Şu birek bilen ýani agdalyş boýunça ýa bize söýmesin. Şu zatlar kontrol edin diýip ýani basyşlar edýär. Hukuk gorayan gurumlaryň ýokarky başlyklaryna. Indi şu burzatdan peýdalanyp şu ýyl ine Serdar Raşit Meredow ýalyk adamlar arkadagy ine gahrman arkadamyzy Nobel bayramagyna bermeli ine şul bir topar parahatçylyk saklap gelýär koronavirus ýeňdi Türkmenistan parahat saklaýar diýip Nobel bayragyna muny ýanky hödürlemeli diýip aýdýar. Munam ýanky hemme deputat wekilleri ýanky meclisiň milli geňeşiň wekillerine ýaşullara hemmelerden talap edýär öz tekliplerini bermäni şul ýanky tema boýunça. Hökümet suratda arkada ýagny Gurbanguly Nobel bayragyna ýanky hödürlemeli we Nobel bayragyny almaly. Raşit Meredow hatta mundan ýokary gidip ýanky ýallakçylykda sebäbi öz wezipesini ýitirdi korkup gerek bolsa gelin halkymda duzy, çöregi, uny, elektr energiýany, gazy, suwy, muhtedeli şonu ýeliň halkyň ýani gollugyny alalyň. Ine biz parahatlygy saklap turup Türkmenistanyna halkymyza düşündireli propaganda ýaratmaly ýani teklip berdi. Indi şul Nobel bayragyny bular kellesi işlerini oýdan Nobel bayragy kim ýani münasip. Eger sen siýasatda işleýän bolsaň, onda sen siýasatda, parahatçylykda ýa-da bir şuňa meňdeş adam haklaryny, adam hukuklaryny gorap bir hile revolüsiýon hereketler eden ýagdaýynda sana berilýär şol. Ýöne ünsürim. Parahatçylykda näme etdi Gurbanguly? Biziň döwletimiz agyr ýagdaýa saldy, biziň halkymyz agyr ýagdaýa saldy, hemme ýerde maskara etdi we Türkmenistanyna grażdan uruşyň ýani gapysyny eltip goýdy döwlet. Türkmenistanyna halk bilen ýol boşçulary ýani arasyny bölüp ikisini garşy-garşylygyna etdirdi sebäbi korrupsiýany östürüp ýani paraxorlugy östürüp ine şo güni getirdi. Mundaşyndan adam hukuklaryny, adam haklaryny ýani gorudy diýip aýtsaň özü gödök bozup ýani 2020-de bir wada bir wada 3 tane Türkmenistanyň
guruluş şahalaryny eline alyp öz oğluny bir kanun ýagdaýda seslerini dogrulap prezident etdi. Oňdaşyndan bizim haklarymyzy oğlu kişi ip dur. O yerde de revolüsyon özgürlükler yok. O yerde de yani revolüsyon özgürlükler dine ol ortadan dişalı atrisatyonly rost. Gaýtyp ters tarapy gitdi. Ine şu zatlar üçin bular Nobel aljak bolýar. Halkymyzy ýallaklar galdyryp halkymyza ýanky mejbur etdirip teklif edip ona bütün dünya gurumalaryny ýyldyryp ine halk talap edýär. Siz berämerlik bular haýsy dünýäde ýaşap ýörmen? Käwagt gülkimen tutýar şolary rihme maýa sebäbi şol ýaly sowgutsyz siýasatçy däl adamlar döwleti ýolbaşçylyk edýärler, elementar ýuridik zatlary düşünmeýän bolmasa ol ogly diplomatik okuwlary oturdy. Şu zatlary düşünmeýän bolsa, bu diplomat diplom. Ine halktan haýyş eden üçin ine DBT topary, demokratik opozisiýa topary biz ulu hat ýazar. Onuň üçin hemme ýa jemgyýet gurumlary, DBT we beýleki jemgyýet gurumlary goşulyp biz Nobel baýragyny berýän komissiýa hat ýazar. Ine şu ýaly Türkmenistanyň zatlar bolup geçýär, şular halky ýanky gysyp haklaryny iýip siýasatda ine arkada Nobel baýragyny almaly diýip teklip bilen çykanlar, siz şolara bizim hatymyzy okap jogap berin, bolmasa Human Rights Watch ýa-da ONU daklatlaryny, Amerikan daklatlaryna seredip, olaran bir şolara iýerer, ünsür maskara bolaýmaň diýip ýanky düşündirýär. O aýdymçy akynýaly. Baryp diktatoryň öňüne tant edip giýjelerine $1 milyon üçin maskara bolaýmaň şuraya diýip hökümet suratda bular ýaly gurumlar düşündirse olar, ol gurumlar komissiýa, azat adamlardan ibarat olar. Sizin ýani Türkmenistan hökümetining ýallakçylygyna ýa pullaryna iş bitirmeýär. Olar hakykatdan hem azat seredýär. Egerde şol adam gadanyň üstünlükleri bar bolsa, onu edilýär, bolmasa gaýtyp bütün dünýäye ýaradýarlar. Şol adam eýýän paraholu etjek bize ýüzün diýip hemmeler ýaýradýar. Ine şu ýalda bolup geçer Türkmenistan'dan. Ine Türkmenistanyň raýatlary, watandaşlarymyz dünýäniň ähli ýurtlaryna Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan dünýäniň ähli ýurtlaryna watandaşlarymyz Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyza jang edýär. Hani şunun ýegenleri, dogun garnaşy, niýede mülkleri bar, niýede nämeleri bar, biz gözläp tapjak. Eger Serdar Atol Türkmenistan halkyny mundan beýlek gysyp başlasa, onu bizim şunu gysas diýip ýanky şu ýaly netije gelip hereket et başladylar. Men içinden habarlar aldım şu arada. Häzir haýsy ýurtdadygyny bir bilip bilsek bolýar, biz özüni tapýas diýip ýanky her döwletde özüne gowun etýän türkmenler bardyr. Özüne gowun etýän Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlardan habarly we janýan duran adamlar bardyr. Ine şoň üçin şu zatlar bolup geçýär. Inni Gurbanoğlu Ataoğlu kişi halkın içinde propaganda döretecek bolýar. Inni halka asuda asmanymyz var, parahat uruşsuz watanymyz var diýip propaganda ýöretmeli hemme ýanky hökümetdäki işleýän ýolbaşçylary, deputatlara, ýaşlylara, hemmelere ýanky şular talap edýärler, şuraya propaganda ýerler. Men şu ýerde bellek geçedim elýär. Türkmenistanyň asuda asmany we parahatly öňden gelýär. Ol Berdi Muhammedowyň gazanan üstünlüğünde. Sebäbi bizde uruş bolmady. Şo uruşy ýatyp parahatla geçip, gaýtyp millet parazylygy döredip halkyň arasyna. Ýanky Göktöpeden Kakaçely türkmenler galan türkmenlerli gaýtyp Göktöpeleri patstawy edip, prigovor edip, şolary beýlik vilayatlara eltirip, olary da basışlar edip, olaram vilayatlarda halka basış edip, ahal iýilini ýigrentirdi. Ol Grajdan uruşunyň gapysyna eltdi halkymyzy. Ine şoň iň erwet ýanky döredен dazy. Şoň üçin ol onuň asudalygy we parahatlygy ol gaýtyp şo parahatlygy we asudalygy ýykjak bolýar. Ol ýuwaşça gelip edip gören mahinasiýalary, parahorlugy ol diňe erwetde getirýär. Men mysal getireyim.
Ine Kazakistan'dan gelýän uňny näme uratmaly? Awganistana kömek diýip uratmaly diýip aýdýar. Şo wagtda bu şuda ýanky sanlyk gaçyda Mar welaýatyna hemme elevatorlardan unlary buğdoýy alyp un edip bizim täze hasylymyzdan un edip Awganistana satýar. Kazakistan'dan un elelip ýa türkmeniň buğdoýuny, soňky buğdoýuny satýar. Ünsüň sentyabr, oktýabr, noýabr, dekabr aýlaryna açlyk bolup Türkmenistan'dan un ýetmez. Ununy nowatlar bar. Şoň üçin un alyp goýmaň. Hormatly watandaşlar. Şuň maşenlik edýän zatlary, şuň düýpli maşenlikdigini görkezýär. Biz adyk ministrlikden habar aldyk. Olaram aýdýar, olaram gün aýdýar. Bizim unumuzy, bizim ýa buğdoýumuzy, ýygynan buğdoýumuzy alyp Kazakistandan bir wagon getirip galany gidler. Ýanky galan wagonlar gelmän bizim buğdoýumuzy, unumuzy Awganistana uradýar. Bul mahinasiýa, bul muň üçin eger ministr edýän bolsa muny ýanky basardylar. Hakyt Gurbanyň özü komanda berýär, serdar bolsa ministrler şonu ýanky ýerine ýetirýär. Men bir zada düşünmedim. Türkmenistan'da prezident saylanmadı. Türkmenistan'da prezidentin kömekçisi saylandı. Onun adam Serdar Berdimuhamedov. Onun adı prezident. Şol Gurbanyň diýen paraxor halktan gorkup gyra gaçan kişi bolup ýene öňkülügini prezidentligini edip ýör. Ol halkyň öňünde spektakl oýnap, güýçli artist bolanyny bildirýär. Hormatly prezidentim, men seniň arkadagyň näçe ýylyň 40 ýyla olay diňç almadym, gitar oýnap, saat çalyp, keyip çekip ýadadım. Hakyt şulardan bir diňç alaýaly. Maňa bir ýanky otpuska ber. Men ýadadım diýip aýdalyna olam hormatly arkadagym. Arkadagy Serdar hormatly arkadagy, hormatly arkadagy. Aýdyp bilersiňiz, hawa siziň arzaňyzy kanagatlandyrjak diýip bir ata bolup bir spektakl oýnýar. Şular bara moğlu nefes etmeli. Şo ýerde de gowy oýnap bilen kanýa. Bütün dünýäni bilýär, diňe türkmen halkyny. Ne şu ýerde bir kezza bu toron kelleti giden neşekeş, meýäläp duran neşekeş. Mahinasiýalary öz ministr wagty öwrenen ýanky paraxor schemalaryny häzirem döwlet meçhulny ýokurky ýol boşy bolup dowam edýär. Hay Türkmenistan ýaksyn diň gражданşyna. Men keypini aýdam, o gражданşy şu turmaly ýylyň ahyrynda. Sebebi maglumatlar alypdym. Gaty ýadara evet. Adamlar gününden gaharlanýar, gününden zeýrenýär. Bulan ardalaryny, ýa şikaýetlerini, ardylaryny çözýän ýok. Kanagatlandyrýan ýok. Gaýty beter paraxorlar ýerlerde ýa üstlerinden gülüp para alýarlar. Ine şu pursatdan peýdalanyp käbir watan dönükleri eýýän gyýryp başlady. Arkadagy şöhrat, Serdar şöhrat, watanymyz parahat, arkayn parahatçylyk ýaşaýar. Nirde parahat bar? Ine Özbegistana serdiň diýip ýa Özbegistany nukusy mysal getirýär. Oho, iki durul zady ýa-ki görkezmeler sebäbi nukusda bolan wagtda Özbegistan hökümeti 140 san pozisiýa konstitusiýasyny üýtgeçek bolup, özüni ýene-de ömürlük prezident etjek bolup Mirzoýew şol ädimler edenler şo wagtda 92-nji ýyldan bäri gelýän ondan öň gelýän Gargalpykystanyň azatlygyny, ýagny Gargalpykystan Respublikasynyň statusyny aýryp Özbegistan şular hiç haýy şertde referendum geçirip Özbegistandan çykyp bilmedi ýa şoň hemme haklaryny ýatyryp şol proýekt konstitusiýada berilen soň adamlar öz haklaryny gorap ýöne çykdy. Egerde şolaryň oturulmasa onda Gargalpykystan ýurdy ýiterdi. Şondan başlap täze konstitusiýa kabul edilen bolsa şondan başlap Gargalpykystan däl Özbegistan diýildi şoň. Ine şo sebäpli adamlar maldy. Elbetde bu pursaty unulan Rus spesslujbalaryň bar arasyna elbetde. Sebäbi häzir hemme manifestasiýalar, protestler spesslujbalar ýa-ki kontrolda saklýar. Ine şoň üçin biz şo zatlary gözüňde tutup
dini gurumaçylykly öňe çykmaly, bolmasa çykmaly, taýýarlyk görmeli. Ýani şu zatlara belli bir netije berlik. Ýolbaşçylyň türkmen halkyny saklap bilmejegini inni gözüňe, görnüş ol. Inni Ataul wa ýani türkmen hökümetine we beýleki ýolbaşçylygy bar. Olaryň gözleri ýetdi. Inni türkmen halkyny saklap bolmak şol galýa. Her ýerde adamlar öz haklaryny talap etip başlady. Her ýerde adamlar konstitusiýanyň işlemini talap etip başlady. Ol bir gowy alamatyň zady. Ol bir protestiň boljagy däl. Ýok. Türkmenistan bir kanun kara zonadan kanunly ya konstitusiýa zonasyna girdi bolýar. Ol gaty. Eger şu zatları işlese, eger de şu Ataul konstitusiýany berja edip adamyň haklaryny bozmasa, onu bizim çykyşlarymyzdan meraklan. Onu hemme zat bilýärli, biz gaýtyp bular öňmeli bolýar. Ýöne bular diktatorlar, sübük paraholar bolan soň şu ýoly bular geçmeýär. Ýöne halkymyz şu ýola bular saljak bolup öz haklaryny talap etip başlady. Ol bir gowalamatyň zady. Hökümetdäki ýolbaşçylar inni halk bilen gaty ýokary derejede mülakatly, gürleşmeli, ýani ministrler, ornmatarlar, vice-premierler öz ýani departamentlerine öz işgärlerini tapşyrýarlar. Ähli hukuk goraýjy edaralarda tapşyrylyş ol. Halk bilen inni şikaýetler bolanma kanagatlandyrmaly, gysmaly, basmaly, şart ýagdaýda meselelerini çözmeli. Şonu ýokardan tapşyrylyk berildi. Sebäbi inni halky saklap bolma sehel bir zat bolsa halk böküp çykar. Bir böküp çyksa beýlekden goşulyp gitjegini göz ýetip başlady. Ine ýegenderiň birisi şeýle diýär öz daýetler, ýani Gurbanyňlar. Eger söwdamyza bir goşulsa, biz onu tutarsa we bastyrarys diýär. Daý. Arqyn boluň diýär. Daý biz onu tutup hiç bolmasa Afganistany gulçuluga satarys diýär. Yani şu ýaly şu adamlar konstitusiýanyň badygyny Türkmenistan bir döwlet, o ýerde de ýani meclis, milli geňeş, adalet ministri, sudlar bar, prokuratura bar, beýleki guluklar, adamyň haklaryny goraýan guluklar bar diýip uzatlary gözüňde tutman ine bulan diýen zatlar. Diýmek, bular şol gurumlaryň üstünde bolmagy şol. Bulan şol daýy özüne arkadak diýip kliçkalan Gurbany bolup parahoryň ýani kömek bilen şu zatlar bolup geçýär. Serdar ýurtda hukuk goraýan hukuk geňeşiniň başlygy hem de hukuk goraýan hukuksyzyň geňeşiniň gatnaşan ähli hukuk ýani goraýan gurumlaryň ýolbaşçylary bilen inni ýol açmalylar, şoňa bir bahana özüňiz tapyň. Näme tapsyňyzam sebäbi daşyndan adam gelse türkmenler galar, bizi külmüz çykararlar, bizi gyrarlar diýip ýani bular ham gorkýar, özleri ham gorkýar. Hani bir variant tapyň, ýollar açmalylar diýip buyruk berýär. Halky gorku astyna çykarmaň, gorku astyna saklan diýip inni ýalwaryp haýyş edýär hukuk goraýan gurumlar. Käwagt basy edýär, käwagt ýalwaryp haýyş edýär, sebäbi ýeköleriň galanlygyny bilýärler. Men şu pursatdan peýdalanyp hukuk goraýan gurumlaryň wekillerine ýöneşdim. Siziň hemme diýen işiniz. Ananyň dokumentalna bolmasa da sesleriniz, suratlarınız, adamlar şaýat bolup, ol adamlar bar dokumentsiz torg edilmezde de şolar şaýat. Erteki günne gününden gün jenayda çekilir. Men günay diýen. Men maşgalama barýanlar. Men size günay diýen. Men soňuny çelligidem sizi bir-birden tutup bastyrmasam. Beýleki adamlarym şeýdir. Dogry düşünün. Hiç kimin hakkını gidermez. İnni yıkıllı bular, Ataula yıkıllı. Sizinle öz awraýyny saklap, şu çalışmalar bolanna sizi gıraýmasyn halk. İnni şondan goran. Maşgalaňyz bilen gıraýmasyn diýip şondan goranyň özüňiz. Men size näme çyp duýdurýan? Biz gırardan uruşun öňüne barýar. Şu batış, sizin batışlaryňyň sebäbi ine şoňa getirýär. Siz görürsiňiz, halkyň gaharyny görürsiňiz. Ananyň nukusdaky türkmenler bilen ahalyň, lewabyň, maryň türkmenleriň tapagy ýokdur. Ol gorkuzluk diýip gezip ýörmän.
3 adam birleşdi, eýýem adamlar gorkanok. 100 adam, 1000 adam, 2000 adam, 5000 adam birleşdi, saklap bilmez. 100 miňlerçe adamlar birleşer, görürsüňiz. Biz keypine çykyş edemdik, biz habarlaşyp, ýani habar alyp, şuň boljagyny gözüne ýetip, analitik ýagdaýda analiz edip aýdýasy. Inni adamlara BK-nyň batışlaryny da aýyryň. O ýaş gördüm, maňa ýokardan buyruk berildi, görkezme berildi. O zatlary ýygnap jüýüňe dukun. Sebäbi suut bolanda, sizi ýa adamlar öýlerinizi ýakjak bolanda o zatlar düşünüp bolmaz. Hiç kim dinlemedi. Şoň üçin siz instrument hakkın hükmünde ulanılýaňyzmy? Şonu siz boyun almaly. Sizi ulanýarlar. Sizi halka batış etmek için, kanunları bozmak için, halkı korkutmak için ulanýarlar. Siz şu zatda düşünmeli. Erteki günde siz yani ortadan dişler krayny bolmaly. Gatsir tapmamış zatlar. Yine hormatly vatandaşlar, Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça men gysgaça aýdyp geçdim. Köp maglumatlar var, ona wagt ýok aýtmany. Umumlaşdyrsaň ine şu ýaly bolýar. Men videolar alýan Türkmenistanyň, ýazgylar, makalalar, bir topar zat alýan ýöne olary görkezip bilenler. Entek 20 kälýän haçanla ýani bir topar adam ýüzlerini açyp Türkmenistanyň içinde de içinden adamlar video goýup başlan ýagdaýyny biz hem aktar görkezler. Ine gelin biz öz temamyza geçelim. Garaşsyzlyk, bitaraplyk we azatlyk. Şunun arasynda näme tapawutlar bar? Näme tapawut? Ine gelin şonu serip geçelim. Başynda garaşsızlykdan başlaýar. Garaşsyzlyk 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ýokary Sowetinde Türkmenistanyň döwlet gurulşynyň garaşsyzlygy we esaslar barada kanun kabul edildi. Ine şu kanunna 1991-nji ýylda soňkular bolup biz garaşlygymyzy aldyk. Sizin bilişiňiz ýaly 89-dan başlap köýne Sowet Soýuzy ýanky ýykylyp başlady. 91-de 90-dan 91-e çeldi. Şuňa garaşlyk paratlar diýip ýanky bir topar parat bolan ýaly bir topar döwletler garaşlygy. Ine biz soň kaldyk, bizden soň Gazakistan aldy, soň Rossiýa ýanky geçdi şu garaşlyk. Ine şu ýaly Niýazow soňuna çeldi garaşyp Moskwadan komanda garaşyp hiç ýyly siýasatçy bolmadyk. Hemme wagt biriniň hyzmatynda bolup, hemme wagt şu birine ýykylyp gören adam Niýazow Saparmarat Moskwadan hawalara garaşyp beýlikli döwletler garaşlyk alan soň şolary seredip iň soňkularyň arasynda garaşlyk kar etdi. Ine 91-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistanyň Sowet Sosialistik Respublikasynyň ýokary Sowetiniň karary boýunça şol garaşlyk kabul edildi. Garaşlyk diýmek näme? Türkmenistan Sowet döwletlerine degişler ýa beýleki bir birleşikler degişler Türkmenistan öz başda döwlet, garaşly döwlet diýip karar edildi. Ine şu kanun laýykda alınan kanun laýykda ýokary Milli Geňeş bolýar-da, ýokary Sowet. Milli Geňeşiň kanun laýykda Türkmenistan 27-nji oktýabr 1991-nji ýyldan başlap garaşlyk bolýar. Indi 2018-nji ýylda näwelli sebäbi görä garaşlylygymyz bayram şu 27-nji oktýabr bayram diýip hata edilýär. Ýöne 2018-nji ýylda näwelli sebäplerden ine şu garaşlyk 27-nji oktýabr 27-nji sentýabra geçirilýär. Näme geçirilýär? Näme şuň ýanky möhledi üýtgedilýär? Men bilemok. Elbetde bir zady barda şu sebäpli edendirler. Bunu barlamaly näme dogry bolsa ýa biriniň ýanky doglanugyny gawatlap etjek bolan bolsalar ona ýerine goýmaly. Ýene 27-nji oktýabra geçirilýän sebäbi 27-nji oktýabr belli bir gün ýanky garaşlyk alynan gün şu. Onu 27-nji sentýabra geçirip bolmaýan hiç ýyly. Ine şu garaşlyk bize näme berýär? Garaşlyk bize Türkmen döwleti hemme zatlar, hemme kanunlary, konstitusiýa, hemme zatlar ölçüýär. Ýanky şular ýaly bize mümkinçilikler berýär. Öň biz özümüz çözemdik. Öň Moskwadan biz 70 ýyllar Moskwa degişlik, şu Moskwadan aňardan ýanky kararlar ýa-da instruksiýalar ýa-da görkezmeler gelenler
Türkmenistan'la şu zatlar kabul edilýärdi we Türkmenistan öz siýasatyny, ykdysadyýetini öz başlyk alyp bilmeýärdi. Ine şu sebäpli 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrdan başlap Türkmenistan öz siýasatyny, ykdysadyýetini özü garşy hiç kime bagly bolman alyp barmaly diýip karar kabul edildi. Ine bitaraplyk näme? Bitaraplyk gelin biz şunu ensiklopediýadan men okap beren şu bitaraplyk näme anlady? Latin diline ne biri ne beýliksi diýdi. Ne biri ne beýliksi. Halkary hukugyna bolsa uruşa gatnaşmazlyk we parahaçylyk döwrüne agresiv harby syýasy bloglara gatnaşmazlyk, olar bilen ylalaşmazlyk, şeýle hem harby arsenallary we büdjet çykdyjylaryny azatmak. Diýmek, bitaraplyk biz hiç şeýle birleşiklere, hiç şeýle ýa uruşlara, ýa uruş bolan ýagdaýyna biriniň ýa beýlekiň tarapyny tutup ýa-da olary ýaraň berip birine bermän, ýa-da öz ýanky agresiv atak edilen harby enjamlarymyzy ulotman, gaýtyp peseltmeli, özümiziň ýaragly ýa harby büdjetlerimizi peseltmeli. Ine şu borçlary bitaraplyk alan döwleti borçlar alýar. Halkara bitaraplyk kanuny men okap beren bitarap ýurduň beýlek döwletleriň arasyndaky söwüşde edýän hereketlerini üç çäklendirmäni öz içine alýar. Diýmek, halkara bitaraplyk haçanla ikrar edilenne onu biz şu üç tane şerti yerine getirmeli. Birinci, töweşýänlere öz ýaragly güýçlerini bermelik. Misal üçin Özbegistan'a uruşypdym, biz öz ýaragly güýçlerimizi bermeliler. İkinci, töweşçiler tarapyndan ulanmak üçin çäklerini üpsün etmeklik. Esas transit uçuş we şu meňde ştatlar. Misal üçin bir ýerde uruşypdyrmy? Ine bizim üstümizden başga bir döwlet ýaraglary şolara geçirmeliler. Haýsam bolsa bir tarapa. Ya biz şoňa transportymyzy bermeliler, ya biz şoňa kömek etmeli. Biz bir tarap goşulmalyar. Üçüncü şertem bolsa ýarag we harby harytlar bilen üpsün etmekde taraplaryň haýsydyr birini kimsitmezlik. Ýagny çäklendirmeler bermeňsiz ýa-da asla ýok. Diýmek, haýsam bolsa bir döwleti biz ýarag bermeliler, ýa kömek etmeliler. Ya ikisine dem kömek etmeli, ya da hiç haýsyna kömek etmeli. Ne şu ýaly üç tane çäklendirme berilýär, haçanla bitaraplyk bolan. Russiýanyň Ukraina çözmegi bilen şu bütün dünýä hukuklyk arhitekturasy öňki wagtlardan bäri gurup geldi. İkinci beýik watançylyk uruş oturan soň dünýäde täze hukuklyk arhitekturasy guruldy. Ine şu Russiýanyň Ukraina çözmegi bilen şol täze soňky ýyllardan bäri gelip gelýän ikinji beýik watançylyk uruşundan bäri gelip gelýän hukuklyk arhitekturasy aslında işlemeýär diýip şonu ýa hukuk ýagdaýa saldy. Inni häzir dünýäde köp zatlary başaça serip başladylar. Inni dünýäde sen neutral bolsaň, sen özüň gorap bilermiň? Ya neutral bolsaň, sana üstüňe çodonla BMG ýa bütün dünýä milletler gurulmasy kömek edip bilermi? We başga soraglary yüzüňe çykdy soralar we şoňa intek jogaplar berilenok. Näme bir taraplyk gerek egerde şu reali Türkmenistan mysal üçin üstüne bir çoksa beýlik BMG ýa beýlik döwletler gurulmasa onda bizim bir taraplyk kagyzyna näme tolçuna näme bize haýry bar diýip ine şu soralar emile gelýär. Sebäbi ünsürin bolsaňyz Ukraina Budapeşt ýa konwensiýasyna Rossiýa, Angliýa, Fransiýa, Germaniýa, Amerika gol çekdiler. Ukraina öz ýaderni ýaraglary aýrýar we şu döwletler şoňa şu döwletiň ýa-ni serhetlerine we şu döwlete hiç kim çolmaýaly garantiýa berýär diýip gol çekişdiler. Ýöne şu garantiýanyň içindäki çeken Rossiýa birinji bolup şonu bozup şu Budapeşt konwensiýasyny işlemeýän görkezdi we dünýäde ýazylýan, çekilýän şertnamalar bozup bolýan ekenini mysal hökmünde görkezdi.
Şoň üçin Rossiýa izolýasiýa düşdi. Şoň üçin Rossiýa garşy hemmeler sanksiýa ýapdy. Rossiýany gollayan döwletler, Eritreýa, Talibanlar, ýene de bir tane iki tane döwlet bolmasa, hatda Hytaý bolýar. Hiç bolýar. Şoň üçin Putin ılgak geldi, Orta Aziýa, ýani Merkezi Aziýa gelip, o ýerde golluň gördüdi. Öň Serdar Gurbanoğlu ýaly adamlar hata etmeýän adam şoň ýanyna gelip, hemme Aziýada, Merkezi Aziýa döwletlerini birleşdirip, öz ýani basyşyny aşagyna aljak bolup synaşyp boldy. Näme turdy? Wagt görkezdi. Ine şu bitaraplyk näme Türkmenistan bitaraplyk kabul etdi? Bitaraplygyň esas ideýasy bizim ýaşulymyz, bizim oppositsionýerimiz öňden gelýän, ine ak ve sapalan ýanyňky oppositsionýer bile işlek gelýän, öňmitde işleýän bizim ýaşulymyz açdy şonu. Şonu açanla, şol ideýany alanla birinji bilen Orta Aziýada durnuq zat ýok. Bu tarapda Afganistan'a uruş edip durdy. 30 ýyldan beri. Bu tarapda Rossiýa belli däl. Şol Türkmenistana bir taraplyk kömek eder. Biz iki ýagyn arasynda bütün dünýä bizi gollardy. Bir taraplyk ideýany şonu goýdy. Onam Niýazow, onam Barışyk Muradow alıp Niýazowyň gulagyna aýdyp, Niýazowa ýallaklap şu hökmünde şonu berdi. Niýazow derrüň peýdalany. Derrüň Barışyk Muradowyň ideýasyny peýdalanyp, şol bir taraplyk almaly we özüniň ýanky ideýasy hökmünde we özü şonu aldy diýip şonu etdirdi. Ýöne hakykatdan hem şu ýerde bellek geçmeli Barışyk Muradow ol ady belli diplomat, şol adam köp işler etdi bir taraplyk almak üçin we şol bir taraplyk Türkmenistana berildi. Şo bir taraplyk berilende ol birinji bir taraplyk 1995-nji ýylyň 12-nji dekabrynda New Yorkda BMG, ýagny bütün dünýä milletler gurulmasyna baş assambleýaň mejlisinde 185 ýurt bolup Türkmenistanyň hemişe bir taraplygy A50/80 ýürüýte karar kabul edilmegine ses berdi. O ýerde 100% hemme ses bermedi, ýöne umuman karar kabul edildi. Bir näçe günden soň Türkmenistanyň özünde de şu bir taraplyk alınan soň konstitusiýon prosedura çalşyrdy. Ol bolmaly hatda. Ýöne men hiç düşünmek näçimdir 2015-nji ýylda BMG baş assambleýasynda Türkmenistanyň hemişe bir taraplygy rezolýusiýasy gaýtadan kabul edildi. Ol Türkmenistan halky üçin edilýär, ol diktatorlar üçin edilmeýär şu zatlar. Onu da Birleşen Milletler Gurulmasynda da bir topar ýanky bir topar adamlar, bir topar gurulmalar, bir topar döwletler Türkmen halky üçin karar kabul edýär. Hiç wagt Berdimuhammedow Niýazow üçin kabul edýänler kararlar. Ýöne ýolbaşçy bolup, diktator bolup, hemme adamlaryň haklaryny, setlerini ugurlap iýip, ine Niýazow şonu diňe öz üçin ulandy. Türkmenistanyň ferhedini ýapyp, Türkmenistany hiç kim goşulmaly diýip, içinde özüniň döwletini, ýagny paçalanyp başlady. Ine şondan bäri şu bir taraplyk Türkmen halkyna kömek etmeýän, gaýtyp ziýan berip, gaýtyp şu diktatorlar öz behwidini ulanýar. Näçe? Egerde Türkiýede professor bolsa, ýa Fransada professor bolsa, derrew Raşid Meredow ýaly harandadalar, ýallakçylar, watan dönükleri nota ýazýar. Ene Frans döwletine ýa-da Türk döwletine bu ýerde bir taraplyk döwlet näçe ine siziň nemäňizde telewiziýanyňyzda, radiýanyňyzda, medeniýetiňizde Türkmenistan boýunça aýdýanyň, siz Türkmenistanyň içine goşulmana hakyňyz ýok, bizim bir taraplygyny var diýip bir taraplyk bilen ýapylýar. Görýän? Soň beýleki diplomatlar aý bolýar, halk kalmasa, halk iştirak diýmese bizem goşuljak diýip gyra çekilýär. Egerde halkymyz galyp bir zat etse, derrew onu goldurjak adamlar. Şoň üçin käwatlar maňa diýär, Murad ağa näçe Ýewropa medeniýetinde, Türkiýa, Rossiýa medeniýetinde ýok bolýar.
Elbette bolmaz. Sebebi ol bira diktator döwleti we onuň häkimeti, bir tarapda da azat döwletler. Eger azat döwletler beýan et başlasa, olam adamlar galman ýöne kiçik bir zat beýan et başlasa, eýýän bular galyp başlar etse, bir taraplara ýylanıp, onu azat diplomat bolsam, eger halk insin otursa, sen hökman suratda ýerine çekilmeli. Sen bolýar diýmeli ýa-da goşulmaly. Şu ýa-da ýöne Türkmenistanda eger halkymyz galsa, eger halkymyz azatlyk üçin görüş başlasa, bir taraplyk bar ýok goşulurlar. Sebebi hemme zat halk üçin edilýär. Gurbanyň üçin, Serdar üçin edilýän näme? Bular Türkmenistanyň içinde öýlerini perişte hökmünde ýasap, halky gysyp, ýa-ni öýlerini hudaýlarynam ýok tutýar. Hakykatdan hem bolsa, hemme döwletde, dünýälerde bir topor halkar gurumlarda bular diýe, biz halky gorap, halk bize inandy, biz halk üçin işleýär diýip ağzını doldurýar. Raşid Meredow'dan başlar. Ine şoňa watandaşlar biz düşünmeli. Ine bir taraply men size düşündireň Latinle men aýtdym. Ine azatlyk meşgulali. Azatlyk bul bir her adamyň öz azat hereketleri diňe öz ihtiýarly bilen edilmeli we onuň hereketleri şonuň müçberi we şonuň çägi beýlik adamyň haklaryny, hukuklaryny dirmedi ýaly şoňa çelli edip biler. Mysal üçin, ine ortalarda ýara ýa-da Ýewropada diýär, seniň hakyň, seniň nirde oturýar seniň hakyň we seniň borjyň nirde başlaýar. Haçanla seniň hakyň beýlik adamyň haky başlan ýerine şurada sen oturýar. Ine her adamyň haky beýlik adamyň haky başlan ýerine şoň haky oturmaly. Ine şuraya distansa bak. O egerde senin hereketlerin adamlara yani şikes yetirmese, onu sen azat hereketlerini yani dowam edip biler. O diýmek müçbersiz hereketler istenlik zady etmeli diýen zat ýok. Ýok. Ine şu yani bizim borçlarymyzy we çäklerimizi bildirmek üçin konstitusiýada ýuridik tarapyndan şolar çäklendirilýär. Ýöne siyasat tarapdan ine azat metbugat, azat hereketler, azat pikirler diýenmizde ine şu azat bizim isleýärlerimiz, bizim ihtiýarlyklarymyz. Ýöne konstitusiýada bizim şol azat ihtiýarlyklarymyz, hereketlerimiz çäklendirir ýaly ummasyz meçgörde bolup ýa-ni düzgünden çykyp başga bir ýeriň haklaryny iýmeli ýaly konstitusiýada şol çäklendirilýär. Ýöne şu konstitusiýadaky ýazylan zatlaram bize ýa-ni şol azatlyklary diktatorlar bize bermän soň bizde şolum ýok. Şoň üçin bir taraplyk bizde kagy ýüzüne azatlyk, hatda kagy ýüzüne bolsa da hakykatdan hem ýok. Inni azatlyk halkyň her adamynyň syýasy, ykdysady we sosial hukuksyzlyklaryny saklaýar. Näçe men şunu diýär? Ine demokratik opozisiýanyň esasy, ýa-ni prinsip we esasy maksady adam gymmatlyklary döwletden hem öňde bolmaly. Döwlet şu adam gymmatlyklaryny, ýagny syýasat azatlygy, ykdysady azatlygy, sosial azatlyklaryny saklap, hemme konstitusiýany kanunyny şoňa görä düzedip we şoň esasyny işlemeli. Şoň gününe egerde prezident yaramasa, ejesi yaramasa, Münchende ýa-ni wraçlar garşýan bolsa, hökümetden samolyot alyp, onu bökdirip, iýerip ýa öz bile gidip durmaly. Prezident halkyň işini birinji etmeli. Şo samolyoty Türkiýede öljek bolup duran adamlaryň ýa ölen adamlaryň cesedini alyp gelmek üçin birinji bilen şoňa iýermeli. Soň şo ýerde reýse garşyp duran 2-3 ýyldan bäri adamlar getirip gutoran soň, soň öz ejesini hökümetiň hasabyna, bizim pulumyzyň, bizim salgytlarymyzyň, bizim tebigat baýlyklarynyň hasabyna iýerip bilýär. Özem gidip bilen o. Post taşlap, sebebi öz giden ýagdaýynda Türkmenistanda. Onu bul arda ýazmaly. Men 5 günlük, 10 günlük, 20 günlük işden gidýän men deregme, ine karar boýunça şu adam ýerine ýetirýär, men gitmeli bolýan. Bul oňa sebäp. Ejetini alýan süýrek gidýär gönü.
Türkmenistan taşlaya oğul bolan soň akyny diýär. Te ata oğulla. Hakykatdan o şuraya iş taşlak gidene näme dedi? İşten kovulýar. Ine siz işläp ýörsiňiz bir ýerde. Patron aýtdan gitseňiz näme bolýar? İşten kovulýar. Sizin ejeniz yaramady, kagyňyz yaramady. Oňa sezdiniz mi? Gitjek bolsaňyz aýdýaňyz patron men ejem yaramady. Bir ruhsat akdyýaňyz dogry. Şu ýaly türkmen halky Gurbanulla iş verdi, türkmen halky Serdar oğluna iş verdi. Gurbanulla şol öz wezipesini berip gitjek bolsa türkmen halkyndan ýagny meclisde ýygnak geçirip men şu neçeli işten gidýän, men ýerime şu bolýar, men iş hakym bolmalýar, we men öz meselelerimi çözmäne gidýän diýip özü samolyot töläp, şo samolyotdan ruhsat alyp hem yerlerden eýýäm ol ýokary Milli Geňeşiň ýolbaşçysy bolan işten çykan wagtynda şu 10 gün ol ýöneki Türkmenistan raýaty bolýar. Raýat hökmüne ruhsat sorýar, ruhsat bolsa şu gidip bilýär. O da hatlar kim sebedýär? Ine şu konstitusiýaň esasynda bolmaly hatlar. Kim sebedýär? Hiç kim sebäbi biz hiç diýär. Biz şonu talap etmeli. Men şonuň üçin diýär, täze konstitusiýany talap etmeli. Täze konstitusiýany biz özümüz referendum diýip ýa-ni geçirmeli şonu. Biz geçiren tamam şonu kabul etdirmeli, kabul etmeli etmeli işin. İnniki bizim erdimiz impeachment oğluna ayırmaly. Ondan soň günü inniki adam avtomatik ýagdaýda biz wagtyn hökümet alyp, şu wagtyn hökümet meclis ýatyrmaly we Türkmenistany durumdan başlamaly. Saýlaw geçince. Ine şu hakyky ýuridik prosedurasy. Onuň üçin bize ata gerek. Onuň üçin bize Türkmen halky gerek. Inni biz häzir liberty bir minutdan oturýan. Inni näçe bilýän syýasy, ykdysady we sosial hukukçylyklar. Siyasi hukukçylyk bolanma onu biz her adama azat Türkmenistan ýerdik. Inni biz azat Türkmenistan gaty detala geçdik. Her bir adam Türkmenistandaky siyasi azatlyk, ykdysady azatlyk we sosial azatlyk bolmaly. Siyasi azatlyk bolan näme bolýar? Sen isleyen wagtyň partiýa açyp bilýän, jemgyýet goşup bilýän, fond açyp bilýän, futbolny klub açyp bilýän, ýene bir klub istendik gurumany açyp bilip, şoňa gatnaşyp bilip we öz ýa-ni syýasy öz mümkinçiliklerini, syýasy öz talantyny realize edip bilýän. Ine şoňa syýasy azatlyk diýär. Mysal üçin Türkmenistanyň prezidenti ýa Gurbanulla bir karar çykardy ýa görkezme berse, bir kanun derrew şo ýerde şonu fiksiýe edip, öz gurumany bilen ýygnak geçirip, onu karar çykaryp, günü prokuratura ýerip şunu derine ödüm diýip ýa talap etdi. Ine şu syýasy senin siyasatda azatlyk, syýasy azatlyk. Ine ykdysady azatlyk bolan näme bolýar? Ykdysady azatlyk bolanma senin işlemäge mümkinçilikler. Şo ýerde işçilik bolmaly. Şo ýerde bir topar senin üçin işler bolmaly, dürli derejede. Mysal üçin senin diplomuň bar, inženýer bolup işler bolmaly. Ya sen svarçyk bolup işler bolmaly. Svarçyk hökmünde iş bolmaly. Ine şu ykdysadyt azatlyk. Egerde sen kärnişi, portretçi, telekeçi bolsaň, onunla sana şol ykdysadytda işläp bolan instrumentler işlemeli. Bantlar, kreditler vermeli. Salgyt gulluklar gelip seni öldürtmeliler. Sana gelip birinci gerek düşündürmeli. İkinci gerek seni okutmaly. Üçüncü gerek jerime almaly. Bizde birinci gerek gelip bildim bolýar, jerime salp basyp goýar. Ol ýa nakazatelny, ol repressivni salgytluk bolýar. Ana şu ýerde de salgytlyklar bar. Gelýär, ýalňyşdan düşündürýär. İkinci gerek ýalňyşdan seni okudýar. Sana spesialist ýa konsultativni organa ýa kontakt berýär, sen torbagyny ýa orada Zoom'da sana öwredýärler. Üçüncü gerek onan sen geçip ýalňyşdan ona gelip düşündürýär, bagşla bir jerime salmak bolmaýar. Onu da jerimeler ýa diňe ştraf berip bilmesen edarany ýapmaly bolýar. Türme ýok bärde onuň üçin. Sebäbi sen bir ykdysadyň bir elementi hökman türme batmaly. Elbetde egerde ýa-ni pullary oğurlap bir topar haramlyk edýän bolsaň, onda basarlar ýöne
o yerde salyk tölemedim, bu ýerde salyk tölemedim, onuň üçin basyp durýan adam ýok. Hiç ýerde ben Ýewropada. Salyk tölemedim, töle. Töle bilenmi? Ýap edarany. Egerde töläp bilmeseň bir topar jaýlar gurun bolsaň ogrlap. Ona ýalar bu jaýlaryň pullaryny ýydan geldi. Düşünüp bilmeseň onu alırlar elbetde. Şo ýerden aldyň bolýar. Indi sosial hukukçuluk näme bolýar? Ine mysal üçin siz ykdysat hukukçulugynda işleýän, ykdysadyýetde birden iş ýitirýän. Siz gün nowla açmaly, sizin sosial paduşkaňyz bolmaly, ýa-ni sosial ýastyk bolmaly. Şoňa düşýäňi de ýumşalyk bolýar. O diýmek näme? İşi şo günden başlap size hökümet 6 ay, 9 ay, 1 ýyl, 2 ýyl sosial kömegini bermeli. Diýmek, size bir 400 ýa $800 kömek berilmeli. Şo pulu siz ýaşap bilmeli. İş tapynçaňa. Soň size hökümet hödürlýär. Ine şunu iş var, şunu iş var. O işe gitmeseňiz, onu hödürlýär. Mümkin siz okujak bolýan. Hawa men okap hünärimi çalışjak. Onda hökümet öz puluna sana täze hünär öwredýär. Şonu öwreden soň sana iş tap berýär. Ine şu ýaly sosial hukukçuluk diýilýär şu. Ol işten çykyp ýa bankrot bolup derre ölmeli ýa zat ýok. Olur ýa zat ýok. Sebäbi bu bir döwlet, bu bir banda däl, ýa bir köçe däl. Bu döwletde ýürütülýän ykdysat kanuny bar, ykdysat şertler bar, ykdysat instrumentler bar. Şu şertler ýerine ýetirmek üçin. Ine şu ýalda bolup geçýär. Muny aýratyn intek düşündürür. Men bir size ideýa saljak bolýan demokratik opozisiýa Türkmenistanyň ine men ýolbaş hökmüne saýlady. Ine bizim esas ideýamyz demokratiýa diýmek adam gymmatlyklary. O näme? Siyasi hukukçuluk, ykdysat hukukçuluk we sosial hukukçuluk. Şo ýagdaýlar biz çözen ýagdaýymyzda sizin şunkı problemlaryňyzy ýitip gidýär. Köpüsi maňa aýdýar, senin prezident bolsaň, senin dogunandaşyň şeýdermi? Siz näme urun berýär? Men size 2 ýyldan bäri düşünüp gelip oturýan. Garyndaş bilen işe alınmýar, ýa tohum bilen işe alınmýar. Dine ukyplygynyň ukyplysy öňe çykmaly. Ýadyňyzdan çykaryň, öz garyndaşyňyzdan, özüňizden, ýa dogun garyndaşyňyzdan. Din ukyply çykmaly. Prezident bol, aşağı çopan bol tapaly diýok. Din ukyply. Bolmasa bähteşik bol. Bähteşik bol ýa ykdysat bähteşik. Şol edara çökür gider. Bolmaz. Hökman üstüne arz eder, hökman paraxorluq eder, hökman basılar gider. Egerde garyndaşyň goýaýsaň, sen şonu prigorit edýär. Basılyp gider. Şol ýaly biz aýdyk gelip oturýar şu zatlary. Siz ýene de şoňa gelýär. Dine ukyba görä, dine okuwuna görä, okuw görüp, ýa-ni tejribetine görä, dine halka hyzmat etbilene görä adam saýlanır hökümet işlerini. Galym ýa hususy işgärlere o hususy adamlar öýler saýlar. Kim saýlar? Dogun garyndaşym ol öz işleri. Ol hususy. Men hökümet gurumalar barynda, döwlet ýa ýolbaşçylar barda, şu zatlary geçýär. Ol her bir ýolbaşçy saýlaw usulyny geçýär. Prezidentiň karary bilen indi ýaňydan çykan o bir kanun. Prezident näme? Murgap vilayatyň Murgap etrabyny häkimini goýuny näme tanýandyr diýen. Ýok. Dosiýege diýip golçuk goýar. Şo ýerde Murgap halky şundan prezidentiň gowulýar hakim saýlama. Prezidentiň saýlanyşy bilen we şo ýerde Murgap etrabynyň halky öz häkimini saýlaşy bilen deňler. Olar has güýçli, has ýanky borçly we has talaply saýlarlar adamlar. Şoň üçin gerek bolsa şu güne aýdyp bilýär o prezidentiň haçan prezident bar, haçan prezident ýerden wagty bolarmy? Bu zatlary ýitip gitmeli. Näde o bu zatlar? Olar ýa konstruksiýa, döwlet konstruksiýasy işlemelär. Gaty berk bolmaly. Pikir etmeň, Murgapda ine biz özümiz saýladyk näme etsek şonu diýet. Ýok, konstitusiýa we konstitusiýadan çykmaly. Saýlanany şol borjyny ýetirmek. Ýetirenokmy? Ine şonu onu aýyrmaly. Ýa siz aýrýaňyz, ýa prokuratura aýrýar. Bolýar. Kanun bolýan bolsa. Eger resultaty bolmasa, onda vilayet häkimi şoň birinji gerek duýdurşy, ikinji, üçüncü gerekde aýrýar-da ýene de Murgap etrabynyň halkyna haýyş edýär täzen saýlanmaly. Ine şol bolmaly zatlar. Indi biz ýa-ni öz gepleşigimize geçeli. Liberty siz berdimi?
Murada. Men size bir sorum. Nime? Mhm. Aýdyr Murada. Ýalnys biz garaşlyk bardy gürledik, bir taraplyk bardy gürledik we azatlyk bardy gürledik. Şoň tapawutlaryny men düşündüm. Siz tapawutyny gördüňiz. Inni sizin pikirinizçe garaşlyk wajypmy ýa bir taraplyk wajypmy ýa azatlyk wajyp? Haýsy has wajyp türkmen halkyna? Näme pikir diýär? Murada halkymyz üçin ilki azatlyk wajypmy kadýan. İlki bilen. Ondan soň garaşlyk, soň bir taraplyk. Bir taraplygymy da bilin ýok diýen ýaly bir hemme özüne peýda geljek nemelere hökümet hemme özüne peýdaly döwletlere haýyş edýä, kömek edýä, ol neme yaragan östüripdir. Şimdi hemme bir taraplyň şertlerini bozupdyr da. Bir taraplyk kalmadymy kadýan. O kägerler pikir edýär, aý burýa näşe döwlet bir taraply, bir tarap diýip oglan etdi, bir de kömek eder. Hiçden gelip bir taraplyň şertlerini ýerine ýetirmeden hiç kimem taňa gelip kömek etmemi kadýan. Dogry. Menim şeýle pikir edýän sebäbi şu mesele gaty wajyp. Bize bir taraplyk gerekmi, garaşlyk gerekmi ýa-da azatlyk gerekmi? Birinji bilen garaşlyk we azatlyk gerek. Sebäbi biz birine garaşly bolmaly. Ine häzir Türkmenistan döwleti Putin ýa aljak bolýar, öňküýäli. Oň pikiri 200 ýyla bolay ine Rus halky gan döktüler, uruş geçdirdiler, zat etdiler. Merkez Azyany aldylar, inni tosan ýerde katastrofa boldy, Sowet Soýuzy ýykyldy, her kim azatlygyny alyp gitdi, ol näme dogry beýle bolmaly. Russiýa ýanky ýerleri Russiýa ýene gaýdyp almaly diýip, ýanky Merkez Azyany eline aljak bolýar. Muňa Gurbanuly bilen Serdara gün ýykylýar. Bular ýanky diskussiýa dam edemekler. Bular öýlerini patron görýär. Öňem Gurbanuly Niýasyň elini oşap ýören adam. Serdara kakasyň eline oşýar, olam oň eline oşýar. Diýmek bular bütün watanymyzy, halkymyzy dönük bolup biz satarlar bular. Eýýam satdan. Şonuň üçin haçan bizim azatlygymyz bolanda onu döwletimiz hem azat bolýar, hem garaşly bolýar. Gatdogry aýtdyňyz, azatlyk wajyp. Ýöne birinji garaşlyk alınýar, onsoň içinde her bir adamyň azatlygy alınýar. Siýasy, ykdysady we sosial azatlyk. Şol azatlyklar bolanda her adama Türkmenistanyň içinde ýaşamak komfort bolýar. Komfort ýani aladan ýok ertir küwüniň. Aladan ýok 1 ýylda näme bolar, aladan ýok 10 ýylda näme bolar. Metbuat muht, okuwlar muht, çağın üçin alad etmeliler. Çağı dogrulymy? Allahjan Hudaýjan ine şoň ýa hökümet tarapyndan garantiýalar bar. Siýasy garantiýasy, ykdysady garantiýasy we sosial garantiýasy. Şu 18 ýaşadymy? 18 ýaşynda şol adam özü hereket etmeleri mümkinçilikler bar. Ine şu ýaly döwlet bolanda ol azat adamlaryň azat döwleti bolýar. Azat döwlet bolsa ol garaşlyk bolýar. Garaşly döwlet bolýar. Hökman azatlyk hemme zadyň öňünde. Inanyň bizden bir taraplyk aýyrsan, azatlyk adamlar alsa, akyn ýaşap bile bir taraplyk hökman bilen. Ine bir taraplyk bada bizde. Azatlyk ýok. Hiç ýanky bizim üçin paýhy ýok. Diňe ýagdaýlarymyz mundan beter elbet sebäbi Gurbanuly bilen Serdar bir taraplygy ulanyp jurnalist getirmän. Hiç ýere maglumatlary ýaýratdyrman. Biz öz başdak döwlet, biz bir tarap, bize goşulmaň diýip halky edip hemmelerden gizläp, ine şoň üçin Türkmenistanyň içinde wiz etseň seni ýank basalyp gidýär. O näme beýle bolýar? O näme üçin men ine häzir Fransadan video ötün özüm diktator tanqypda. Men edilýän bärde menden başga 70 milyon adam edilýär, ýöne Türkmenistanda bir adam hem edilýän ok, Gurbanuly we Serdardan başga. O näme beýle döwlet bolýar? Näme üçin azatlyklar deňde? Konstitusiýada berilen azatlyklar deňde, ýöne hakykatdan azatlyklar deňde. Näme üçin Ýewropa döwletlerine
biz protest etmek için yemeğini uğratsak derru avtomat ruhsat diye derru canı diyorlar. Edbilerler hiç bir problem yok. Qaytyp size näýini goraw gerek şöyle polis durur ýanyňda sizi gorap gerek bolsa ýüzden uşaňa diýip ýüzlenseň polis böküp dur ýanyňda. Türkmenistanda protestin adyny aýtsaň sen watan düşmany näl? Sen hatda bir müňlerçe adam öldürýän ýaly. Hakyt şu iksan atawl gorkup şu sözden gorkup seni gyrmak bilen şu Türkmenistanyň ellerine emheme terrorist polis zombiler bolsa göl üstüne ýeberýär. Tapın şunu yerini aşan. Şunu ýaly gorkdy. Näçe Macron protestlerden gorkan ol? Näçe Urbanly gorkdy. Sen Macron halk saýlady. Eger halkyň bir bölegi näde bolsa, onu halkyň ummasy bölegi ırda. Türkmenistanda bolsa, halk saýlamasaň halkyň bir bölegi de halkyň hemme bölegi näde. Ine şonu gorkdy. Haň bir soraw bar. Liberty. Şimdi siz Türkiye'de yapıyorsunuz. Türkiye'de adatlıklar ve Türkmenistan'da adatlıklar din mi ya din değil mi? Şuna ayıp bakın. Burada yer bilen gök ýal tapawdy bar. İslam her gawat gelen adamymyz indi işleýän ýermizde patronlar. Her kim öz partiýa hakda, öz saýlan adam hakda nime arkaýyn gurlap bilýär. Arkaýyn söwüp bilýär. Daja sosial mediýada da nime özleri çykyp nime öz pikirlerini arkaýyn aýdýarlar. Erdogan hakda da beýleki partiýalar hakda da adatlyk bar ýa-ni o siyasi tarapdan. Üniversitetde mollumlara çelli nime öz pikirlerini aýdýarlar. Üniversitetin mollumlaryna çelli. Ine bizim ýurdumyzda nime bir ambulans geçende ondan sonra yine bir sany ýagdaýda ýollar ýapylýar diýe. 3 sany ýagdaýda ýol ýapylýar. 4-nji Erdogan geçende ýol ýapylýar diýe. Şol diýe ýalňyş diýe. Erdogan geçende diýe ýol ýapylmaly diýe. Kaptarlar köçeler diye näme üçin ýapylýar diye, o kim diye o diye ýol ýapmaly der, onuň üçin diýip dawa edýärler. Bilinki geçende tutuş welaýat bekleýärler. Olara gerek bolsa ýurdan beklejek. Dogry. Onu bäde käwir watandaşlarymyza sora berýärler. Ine näme üçin hakyňyzy talap edende diýär. Ondan olar aýdýar biz özümüz üçin gorkamdyk diýär. Biz diýär çagalarymyz üçin gorkýar diýär. Hem diýär men aýdýar, sen çagaň üçin gorkanok diýär. Men çagam üçin gorkan diýär. Sebäbi men çagam üçin görüşýän diýär. Sen olsa çagaň geljegini häzirden gömüp goýdun. Häzirden Türkiýe ýa ýene bir şonýal döwlete gidip işler ýaly şertler döredip goýduk öňünden diýär. Sen diýär çagaň üçin, sen çagaň geljegine hiç ýyl ünitň ýok diýär. Ünitlerin oňa diýär. Kendine öz aladan etýän diýär. Sen ýam çagaň geljegini gömüp goýdun. Sen ýam sen çagaň, sen hiç ýyl çagaň geljegi bilen geljegini alad etmedin diýip aýdýan olen ondan oklar. Doğru diýem. Biz bara öz haklarymyzy talap edip öwrenmeli. Häzir demokratik döwlet bolsun, beýlek döwlet bolsun tapagy ýok. Haklar dünýäde Türkiýede ýerleşdiň. Sen häzir ýani Türkiýede bolsaň, Rossiýada bolsaň, Amerikada bolsaň tapagy ýok. Ýaponiýada bol haklaryny talap etmeli. Haklaryny goramaly. Sen hakyny goramasaň, hiç kim goramas sen hakyny elbetde. Ine sen öz öýüň goramasaň, hiç kim gelip goramaz. Şol ýaly haklara, ol sen içki öýüň, içki durmuşuň. Sen şu haklaryny gorap, konstitusiýanyň içinde ýani döwletiň bir elementi bolup, öz hakyň bilen şo ýerde dur. Eger sen haksyz element bolsaň, sen peşke däl näme diýsen kan. Sen bir haksyz bir gul bolýan. Şoň üçin
öz haklaryny gorumak. Ay men çağrımdan gorkyan, beýlekden gorkyan, haklaryny gorumany birinden gorkyan bolsaň, onu bizi idiot hatawyny görme, anlama. Sen öz haklaryny ep berdin, sen öz haklaryny unutdun. Boynuň al. Men haklaryma görüşekler boldy. Men gorkyan, men istem oksaýa, ol bir kyn mesele, o gidişmeli, görüşmeli, zat etmeli. Ol bir grajdan gahrmanlyk gerek o, gaýratlyk gerek. Mende o gaýratlyklar ýok diýip boyun almaly. Utanmaly däl. Boyun almaly, men oňur bilen okşan boldy. Sen hakyň bar, şonu oňur bilmedi ýaly. Ya oňur ýaly, oňur ýalam hakyň bar, şonu başarmaz ýalam hakyň bar. Onu günä däl o. Boyun almaly. Sen özüň içinde çotky, ýasna bolmaly, ýa-ni pozisiýaň. Hakyky pozisiýaň ýa-ni ýakty bolmaly. Öz içinde bulaşyk, daşynda elbetde bulaşyk. Çotky biz bilmeli. Biz haklarymyzy alyp bilýärmi? Ýok. Biz almak üçin haklarymyzy näme etmeli? Şunu etmeli. Diýmek şunu etmeli. Sen dogry aýtyp geçdiň. Liberty. Käbir adamlar öz haklaryny alman, ýa-ni atmaska tapýar. Men çağımdan okyan, men ejemden okyan, men ejem ýaranok, men kakam ýaranok, men ýaranok, men bir topar bolmajak zat. Haçanla bir Türk'ün eline gul bolup işlerine Türk pul vermese, hak almana tapýar, onu tapýar, bunu tapýar, onu haýyş edýär. Tapýar variant. Biz bara hak alıp öwrenmeýän gaýtyp biz ýa-ni haksız para bilen meselelerimizi çözýär. Bizim Türkmenistanymyzda hemme ýerde hakyň bilen almaz ýaly etdiler. Ýa-ni öz hakyny hak ýoluna almaz ýaly etdiler. Diňe paraň üstünde. Şoň üçin bizimkiler ay gepini etmeliler. Tanışmam ýok, ha men tanış taparym, daş ederim diýip tanış tapyp şu gaýty para holu üstür, şoň investor bolýar. Gaýtyp bolýar, şu näme bolsa şo bolsun. Gitjek näme çyk sen eden okşan, näme çyk eden men prokuratura ýazyp gidişden şol ýaly onu käme wagt men gen görýän gidişden rezultat alyp bolýar, eden okşan. Ine Türkmenistan içinde ortalar ya beýleki millet adamları maňa aýdýar. Bana da dogry aýtdylar, men şurada talep etdim, aldım diýär. Näçe türkmenler eden ok bir ýat ýurtda, ýa-ni Türkmenistan grajdan bolsam, milletimiz original, ýa-ni başga ýerden çykan bolsam, biz haklarymyzy alýar. Näçe türkmenler ok gen görýär. Bizde hak almaklyk bir maskara diýilen zat däl, bir hili şoň hümmetini we şoň wajypdygyny adamlar bilen bolýar. Sen näme pikir edýär? Bilen ok hiç hak almak diýen düşünje ýok ýaly kökünde bar. Şimdi men kaptanla özüm işläp gören ýerinde patronlar kaptanla iş etdirjek bolýarlar da. Olaýyn men etjek geldi. Men işim başka diýen. Ondan men etjek geldi diýsem, ýöne kaptandaky işläp görenler bolsa, neme ay şoňa gorunjak bolup hem işleri ýetişdirip, neme şol geljekde bizim nememiz bolar, bir de kömek eder, bir de eýder, beýder, bizim aýlygymyz köpelder. Sonyalık bir arzular, umytlar var, o patrondan garaşýarlar. Sonyalyk. Sonra. Ya ine aýdyn. O patron diňe işi bitaýynça neme seni golda ýa, ýöne işi biten toň seni oňa gerek gel. Seni o gerek gel, o işi bitaýynça seni golda. Ondan köp oglanlar baran ýeri Türkmen ya özbekler ya baran ýeri köp manşonyalyk edilmek bardyr. Meselem bir iş burýan bolsa, neme kaptanda kişem şoňa etdirýär. Ýöne öň Türkmen ýa-da şonyalyk bizler ýaly gaçak gedip zat edip immigrantlar ýok ýerinde hemme zat kak palojna, hemme zat düzgün boýunça tensin etýän, sen onu etýän, sen bunu etýän. Boşmasa ýandan ol aldamak, ýa bolmasa
Edmek diyen zat yok. So, abi ismi Türk işlep veren olsa, ettiren ok, yol veren ok, şoň Türkler öz hakyny talap edýär derrim. Şoň üçin gorkýarlar. Gapdandan işem buyruk bilen oklar, mine sagat köprek, bir sagat köprek işletse de eline pulun tanap berýärler. Doğru. Doğru. Yine şurada bir yollaşını, vatandaşına bir soru berýär. Gelin şuna cevap verelim. Şu kıyan leksikanı yine 40 yıl okusan ütköşme bolmaya, kalkmarat kaban yarların başıdık bolsa bulamağımız hamir bulmancık geçer. Bizden Kalkmarat Kızırov siyasetçiler ol, bir blogger. İkinciden biz her türlü derecede işleýär. Yani şu nädir derece? Ruslar prosvetiterin derece diye. Demek bilim beriş derece. Biz hökman bilimler bermer halkymyza. Bizim Zoomlarda ya da Türkmenistan'ın ilatı bilen, yani Türkmenistan'ın halkı bilen türlü derecede işleýär. Birinci derece maglumatlar alýar, konsultasiýalar berýär, kömekler edýär. İkinci derece şu ýerdäki adamlaryň yani cemiyet bilimlerini galdyryp şolar bilen protesler geçirmäni taýýarlyk görýär. Pikir etmeň biz diňe şu gepleri edýär, şunuň bilen hem zat tamamlanýar. Yok, biz türlü urda işleýär. Ine men şuň çykyşym bilim beriş çykyş şunu. Maglumatlar berýän. Ýöne näil protesler edýän, näil etmeli, näil edip durmeli bulary ekrana aýtmaýar. Olar adamlar bilen günden güni işleýär. Rezultatlaryny görürsüňiz. Ama şoň üçin men her gerek diýen gurumçylykly işlemede ýöne turun o hiç tada getirmiyor. Eger ola ýadyýan bolsaňyz, ene Kalkmarat Kızyrov näçe wagtdan beri turun, men partizan, men ýa-ni han top ýok. Iň bäkisi ýa-ni Angliýa pasportlarynyň öňüne, Türkmen pasportlarynyň öňüne çykylmady. Oňa gaýratlyk gerek. Oňa hakyky agzynda däl, ýüregiňde hereketler. Ine bäýerde şu meselede biz size häzir bilimler berýär. Biz size tapawutlar berýär. Biz size cemiyet bilimleri berýär. Ýatla diýär, bilýänlere ýatla diýär. Şonuň üçin şu bilimleri bermän biz sizi öňe bilendik. Siz hemmeňiz bir zada garaşýar. Men baýda galmaly, tüpüň almaly, düşünýärmi? Biz häzir ýeňerdik. Hawa biz ýeňer. Ýöne bizi bütün dünýä hormat goýmaz, bizi hasap edilmez, bizi teröristler diýerler. Biz ýeňip guturunsaň mysal üçin hawa bütün dünýä bizi gowlasa da mysal üçin bizim halkymyz taýýarlar. Düşünje ýok. Erti biz şu halk bilen näil öňe gideli? Näil biz täze döwlet guraly? Näil ýol başlary biz taýlaly? Diňe paraxorluk. Biz şu zatları birinji düşündirmeli we şu wagtda ikinji tarapdan hem hereket etmeli. Biz diňe hereket siz diňe herekete garaşsaňyz, onu hereket ediler de bu zatlar bolmasaň şu hereketler hem üç galýar. Ünsürin Gazakstanyna, nukusda. Egerde şu hereketler gurumçylykly bolanmasa, hökümet bilen gürleşipse, Mirzoýew bilen gürleşip bolýardy. Gürleşip da dedim bolsa, adamlar ölmedi, bu ýaly kynçylyklar barmady. Gazakstanyna adamlar galanyna gurumçylyk galan bolanmasa, ýolbaşçylar, opozisiýonlar bar bolanmasa, liderler, kiçi, uly, orta, onu häkimlikler gelip olur ýakmadylar. Gaýtyp häkimlikler alyp, häkimin içindäki adamlar bilen bilije işler, beýlik häkimlikleri öz tarapyna geçirip adama galdyp, bir wada oksy ýalgyz çöderdiler. Buraya tapawut. Şu bilimlerin ýoklugy şu. Ine biz şu bilimleri berýär. Biz diňe bilimler oturan doktor. Biz inanmarsaňyz hatlar ýazyp bir topar dağıtır edip dururuz. Men olur size netijesi bolmaz aýtjak. Şoň üçin demokratik opozisiýaň edýän işi we beýlikler diňişdirip bolmaz. Biz türlü derecede gaty işläp gelýär. Yeni bir soru var, şu ýerde bir vatandaşymyz soru berýär. Murada Türkmenistanyň 3-nji diktator saglyk ýagdaýyna üçin ya da başga bir mesele boýunça ya ardan çyksa, Türkmenistan prezidentlerine 2-nji diktator dowam edemi? Kanun esatyna geçme mümkinçiligi barmy? Elbetde bar. Ananyň
Edil häzir Gurbanoğlu'nun ýüregi dursa da Serdar ýa güýçlendirer, öz tohumyndan bir mejidin ýolbaşyny edip goýar da ýene de öňkülük bar. Bular näçe Gurbanoğlu Serdar getirdi? Saglygy gaty agyr bolan soň. Sebäbi ýadyňyzda bolsa 2 ýyllap biz muny ýanky görüşüp saglygyny ýykdyk şoň. Усиление Serdar çağırdy. Bolmasa ananyň власть diýen ýa hökümet diýen zat bir süýjü zat, onu gidirmek, oglum bolsa da gidirip gelen nokta diktator. Serdar'ın tek taýýarlyk görülmedi. O 2 ýylda vice-premier bolup aýlanyň hiç manysy ýok, ýa hiç zat öwrüp bilmedi. Öwrünje bolmalyk, baran ýerine kakymdan duşak bolsaň 30% naliçka getirip ýa biznesmenler şert goýup berdi. Ahal welaýatynyň işlerini hiç kim kabul etmän ýa ahal welaýatynyň hekimi boldy. O näýdi? Ahal welaýatynyň hekimi hiç kim kabul etmeýän bolsa, etraf hekimleri kabul etmeýän bolsa, gidip halk bilen gürleşip bir nokta geçirmeýän bolsa, o näýdi hekim bolýar? Elbetde tejribe almadyk hekim bolýar-da. Ya beýleki vice-premier bolýar, tejribe almadyk. Ol ýöne postlardan geçip adamlara tanıtmak üçin her şunu goýjak, şunu öwrenişini diýdik üçin. Ine şu zatlar bir kanun, şolar bolmady ýaly. Häzir şu tohum hökümeti aldy. Türkmenistan batyp aldy. Haramuly başdan ölse de ýa-da onuň ogly ölse de, Haram Serdar ölse de tapawut ýok. Ýene de başga bir ýerden çykar, başga bir adam çykar diýen tohum dewam eder. Ine şu iň ul hop bizim üçin. Ine şoň üçin şol gelenle ine Serdar häzir 30 ýyllyk geldi. Näçe Käbä gidenine, Mekke'ye gidenine ýanyna ýanky o ahtajagyna getirýär. Ol size gül közmek üçin inniki şol. Olum ýene 20 ýyldan 40 ýaşaýar Serdar ýaly. Serdar 30 ýyllyk gitse 20 ýyldan bul prezident bolýar, Serdar mejidin başçy bolup gider. Sizin bizim çağlarymyzyň öňü ine şuldur. Şu durmuş size gül közjek bolup biz çykyş edýär. Indi bolly aýralyň bu zatlar, bu bir kanun idiot zatlar aýralyň. Artyn beýle halklar ýaly normal ýaşaýar. Şoň üçin bize çykyş edip düşündirýär. Biz çykyşymyzda protest çağırymda var. Protest üçin başga çykyşlar, protest üçin başga işler gitdi. Şoň üçin protestin wagty gelende aýdanmada siz çykyn, oturma. Dillenip ýörme. O sizin üçin wajyp. Bizim hemmämiz üçin wajyp. Häzir bilimler ýene de sizin üçin, bizim üçin wajyp. Şoň üçin bize bilimler berýär. Evet. Sol Serdar diýende men TikTok'ta goýdum da şeýle video, näme ilki Gurbanoğlu, soň Serdar, soň ýyllardan goýdum, soň ol altygy dik goýdum, molin Serdaryň ogly ýok, näme Serdar ölse, ondan berdim soň medifler gutarýar dat diýip degen ýerler bar da aşakda. Kerim bolýan hata alan gop diýip ýazdym men aşakdan ondan. So ýalandan aşağı. Sol Serdar näme Serdar gider, Serdar öler diýip garaşdyrýarlar bar da. Näme Serdar öler, ondan diktatura ýyklar özünden diýip şoňa garaşýarlar adamlar. Gatdogryny ýazýar bizim bir vatandaşymyz Başkan Türkmen. Bu halkyň çekýän jibiriniň çiğlesinin sebäplerinin Gurbanoğlu ýa-da ogul Serdar öýdýärler. Ýok. Gardaşym, günäkärem, sebäpkärem sen men Türkmen toplumyň öýüdir. Gatdogry. Biz ruhsat berýär Gurbanoğlu'a, halkymyz kösenip durýar. Halkymyz Türkiýede ölüp jeteden Türkmenistany ak edip bilmän, aglaşyp, ulaşyp durýar. Samolyot alyp ýanky ejetini doktora München'e gidýär. Özem ministr, medisina ministri bolan adam. Şu bir ýere barsa şu tohum çüýürüp ýanky ýykýar. Ministr boldy, medisinany ýykdy. Indi mejidin ýolbaşçysy boldy ýanky Milli Geňeşiň. Indi o ýerde hemme zatlar ýykdy. Prezident boldy, tu doktor ýöne atardy, çykardy. Diňe
Benzekolonkan oydy, o yerden pul alar ýaly ýa-ni Newt Gaz ministri boldy we onuň pulu ýa-ni bölüklerini. Benzekolonka Türkmenistany diňe şonun pul sorap, sorup getipýär. Pikir etmeýän Gurbanyguly ine beýle eýde akym geldi. Ýa-ni aýdymçy ýa beýlik Türkden gelen aýdymçylar pikir etmeýän o siziň hataňyz geldi. O Gurbanyň pulu däldir. O biznesmenler olar 1 milyon tölen bolsa kontraktyň üstü bilen Gurbanyňdan 5-10 milyon alırlar. O 5-10 milyonun Gurbanyň pulu ýok hiç wagt. Gurbanyň dogulunda pul bolmady. On kakasy zonada ýa-ni nadirator bolup kontrolör bolup işledi. O zonadan ýa-ni soňky adamyň zatdan çöpläpdirdi. On hiç şartları ýok. Bu milliarder bolup barýar sebäbi Türkmenistanyň halkynyň haklaryny, teýgalykyny ip durur. Men size gurun verdim. Kazakstan'dan un ine Afganistan'a geçirmeli, Afganistan'a uwan halkyna kömek etmeli. Bizim buğdoyumuzu un edip uğradık diyor. Adyk ministerliğinin çelaýdy, bu maşeniklerden bize bizar bolduk. Kış ayı görürsünüz, buğday olmaz, yani un olmaz. Sebäbi Gurbanygular söýýärler. O makinasy gözü görünüp duran utanman özü ýa-ni buyruk berýär. Özü şoňa para for. Men aýtdym-a. Daşowy bar, oğul wagtdan soň ýeriniň baryp, maňa ýa-ni glavraşlara maňa pul berin diýip ýa-ni şoldan talap edýär. Puldan doýmadyk bir. Hudaý pul bolan bir kezzapda. Şu ýaly şoň üçin ine şu adamlar sizi hiç ýere getirmeýär. Gurbanyguly 5-10 ýyl ömür galdy. Bu Nobel premiýa derler ýa-ni bir zat etjek bolarlar. Ferdar 30 ýyl sürer. Biz egerde biz hiç takdim edik. Oň ýerden beýleki eýýem 18 ýaşda 16-14 ýaşly gyzlar zorlap ýören kildesi giden psihik taýdan eýýem bozuk adam ine 20 ýyldan siziň täze prezident. Şoňa çel prezident kömedi. Şoňa çel ýene setlerinizi oğurlap geçer durur. O Türkmenistan kiminki? Türkmenistan Türk milyon kim ya Türkmenistan bir tohum, çürük tohum kim? Ne şu sözü özüňize ýatjakda ýa-ni soram özüňize. Gaty dogry ýazdy bizim watandaşymyz Başkan Türkmen. Men alanşam gaty dogry. Döwlet baýlygy adam hakyky. Dünýäde en gymmat resurs adam resurs. Her bir adamın can sağlığı ve etbilecek zadi bütün dünýäň baýlygynyň uly patab edilýär Ýewropada. Şoň üçin Hudaý saklasyň diýerine sen strahowkan bolmasa ýa-ni assurance strahowkan bolmasa köçede maşyn sürýärsen Hudaý saklasyň ýyl kesýär. Sen beýlik adamyň can sağlygyny hup görýär. Birden sen onu uraýsan şol adam öläýse sen pulundan tölemeli. Ýöne strahowkan bolsa strahowka töleýär. Egerde strahowkan bolmasa sen şo pul tölemeli, senim töläp bilmersiň onuň maşgalatyna, çağlaryna soňra çelli we şonuň bilen sen şo maşgalalyny ol adam ölünden soň ýene de hop ýa-da salýan diýip sana ýyl kesýär. Sebäbi adamyň can sağlygy iň ulugdyr. Türkmenistanda adamyň jany näme diýär? Hiç näme. Ýegenler aýdyp tura bizim söwdamyza täsir berýän adamy biz bastırarız. Bolmasa tutup Afganistana gul edip satarız diye. Demek adamın canı Türkmenistan'da hiç lan. Ol bolsa döwlet bolluğu değerli bir bandit topar bolluğu Türkmenistan'ın hekimeti. Türkmenistan'da döwlet yok diýip köpden merak gelýän bizim paraxor ýolbaşçymyz Iksan Ataul diňe paraxorlugy diýär. Halkyň ýagdaýyny çözen o. Ine hukuk genişliğine aydınlan zatdır. Her zat edin bahana tapın yolu aşak gel. Yol açılmıyor. O charter gideni bilen yol açıldı der. Ulu ýaly zat galmadı döwletlerde yol ýapak zat yok. Diňe Türkmenistanda wa näçip biz haklarymyzy talap edemiz. Bizim hakymyz var. İster wagt çykyp, ister wagt girmäni konstitusiýada ýazyldy. Näme sebäpli ýollar ýok? Näçip ýapýar?
Diýmek şu adam ýol ýapýan, biz şuňa impeachment bermeli. Biz şuňa ýanky öz ynymyzdan çykdy diýip şunu ynymdan çykarmaly boldy. Ynymdan çykarsak, onda bizim seslerimiz ýygyna gelýär. Ýok boldy, boldy. Ine şoň üçin täze konstitusiýa referendum edip aýryp goýulmaly boldy. Şunu etmek üçin hiç ýere gitmeler däl, protest etmeliler. Ansat ýok. Biz häzir şo ýollarny işläp durýar, häzir konstitusiýanyň üstünde işleýärler. Biz size netijeler boýunça ýa-ni aýdarys. Liberty, eýýän biz 1 saat 20 golay çykyş edýäs. Başlarsanız köp bölümden çykyş etmeli boldum. Size bir soragym bar. Ine derdim. Türkiýede azatlyk köprek Türkmenistandan. Sizin aýdyşyňyza göre gök bilen asman ýaly. Türkiýede sen akşam ýatýan, öýüňe polis gelen ok, kapyň hahan ok, ýa öýüňe emhine gelen ok, arkyn ýatýan, ýerden işe gidýän, eger dokumentin düzük bolsa, arkyn gidýän sana sorýan ýok. Ýerden kafejikde baryp çay içip bolýar. Alýan aýlyň çaýa kafede oturup çürüýmeni restoranda ýetýär. Türkmenistanda o zatlar yok. Ne ıktisada azatlyk var, ne siyasat azatlyk var, ne hereket azatlyk var, ne söz azatlyk, hiç zat yok. Ne sosyal azatlyk var. Indi sereden Türkiýede näçe Türkler şunu garamazdan ýene de protestler edýär. Näçe şu kanagatlanlaryny şu özüň ummasyz azatlygy. Segel azatlyk kimse başata böküp çykýarlar şular. Bolmasa bizim azatlıklarımızdan hem has ýokurda bu. Açyk kemerlerini bilenem, ýa-ni hiç zat bolmady, şonu da böküp çykdylar. Näçe? Şonu düşündürem? Bular nemede? Bulara öz wägtini gözleýärler da, öz hakyny talap etýärler. Emişe näle ýaşamalygyny bilýärler adamlara. Institutlar, universitetler okudyp dur, adam näle ýaşamaly, näle diň almaly, haýsy wagt diň almaly, haýsy wagt ýaşamaly. Media görkezip dur, gyýgyryp dur. Çeýtden şeýle bolar, beýikden beýle bolar. Size ýylda näçe wagt diň almaly wagtyň bar. Haýsy işlemde näçe wagt diň almaly, näçe wagt näçe aýlyk almaly. Hemme düzgün boýunça gidip dur, meselem her ýyl aýlyk köpelýär. Her ýyl her ýyl bermeli, hökümete tölegin köpelýär. Hemme düzgün boýunça aýdylyp dur. Meselem aýlyk %20 kalmalymy? Erdoğan şeýil %20 kaldırdy aýlygy. Ondan çoňa görä biziň türkmenler pikir edýär. Häzir inňat aýlykdan köp alyp beren oglanlar indi biz diýe inňat aýlykdan köp alyp berýär diýär. Indi aýlyklara üstüne ýene pul goýuldy bolyn, köpeldi bolyn. Indi şondan bir peýdalanmalymy ýa peýdalanmaly dälmi diýip soraýarlar. Şonu bilen oklar. Elektrik bolup işläp beren oglan, men diýe aýlyklar galdy. Men häzir inňat aýlykdan men kän alyp ber, indi meňem aýlygym galarmy diýip menden soraýar. Ol men aýtdym, Türkiýanyň kanuny hem adam üçin deň, immigrant bolsun, migrant bolsun, hemme üçin deň. Inňat aýlykçy bolsa, benim näçe aýlyk alýan bolsam, seňem aýlygyň üstüne %20 kalmaly da. Diýip düşündirýän bolyn. Sonda da maňa ýene patrona jaňa sorak berýär. Men diýe şunal aýlyk alyp ber, men aýlygym şunal galmalymy diýip sorak berýär. Men haýra adamlara. Adamlarda hiç ýyl düşünje ýok da, menem beýlek ýaly adamdyr. Menem çykalýan aýlyk hyzmatlardan peýdalanmalydyr diýen pikir ýok da adamlarda. Biziň
Doğru. Sezdim. Siz ine Türkiye'de okudunuz. Şu yerde bilimler berlenine azat bilimler welýär. Ya şu yerde de Erdoğan'a şöhrat ol çäğerlere gidip size yok siz hökümet prezidentinin kitaplarını okumaly ya yine burada bir topar idiot zatlary etdirýärler ya da hakykatdan sen misal üçin taryhy şu bolsaň hakyky taryhy öwrenýän sen matematik bolsaň esasy ýa-ni matematikany öwrenýän ya da şonu da ine Erdoğan'ın ýa-ni çäheresi we plan ýere gelýär hemmemiz gitmeli ine biz hemmemiz takyaly bolmaly ya hemmemiz Türk eşigini eýmeli biz Türk bu köýüne balıklary gelip gezmeli zat bir idiot zatlar barmy okuwda institut Hiç zat yok Murada. Hiç ilek onyalık hiç ile neme hökümet hiç il gısanop da okuwçylary näle geyimde gelten şok il geyim gel yalamaç gelmesen bolýar diýerler. Onyalar yok. Diňe yalamaç gelmesen bolýar. Näme geyten şonu gey. Öne sen egzaminden geçmelisin. Esasat egzaminden geçmeli. Ondan berilýän bilimlerem Türkmenistan bilen yer bilen gök ýal tapawdy bar. Burada mektebin içinde var. Her klasda mektebin içinde bir 20-30 tane neme var. Ine surat var. Ine şunyaly. Şunyaly surat var. Şonun içinde hemmesinde arkadağa şöhrat diýip ýazyp dur. Şol doskadaky aslan suratlar var. Şonun hemmesinde arkadaň jany sag bolsun. Arkada ine şeýitdi, arkada ine bir taraply galyp berdi, arkada ine garaslyk galyp berdi diýip ýazyp dur. Eýam okuwçylarda arkadaga ullukan bir neme ullukan bir üýtgeşik adam alak düşünje döredýärler da ol klasdan daşna girseň arkada kapıdan içeri girseň arkada daşna çyksaň arkada nirik kereseň arkada ullukan turatan dur neme kitabyň birinji sahypasyny açsaň arkada ikinji sahypasyny açsaň terbar üçüncü sahypasyny açsaň Kerim Guly içinde de birinci misaldan soň üçüncü sahypa geçseň neme arkada ine garaslyk alyp berdi. Arkada bir taraply galyp berdi. Kitap şonyaly. Şonyaly ýa hukuk kitaby. Ine 100 san sahypa ba bolsa badyr, bolmasa şol ýokdur. Ondan şonuň ortasyndaky iň soňu bilen ortasynda arkadaga şöhrat diýip ýazyp. Neme? Ine plan ýylda biziň konstitusiýamyz düzdü. Plan ýylda biziň konstitusiýamyzy aldy. Ay eýtdi, beýtdi. Doğru. Mektepten okuwçylaryň aňynda gaýalak görýärler da. Ondan öňkü prezident wagty neme girjek bolsaň, universitede girjek bolsaň neme Saparmuratyň ruhnamasyny ýat tutup, şonu ýat tutup başdan soňra çel aýdyp berbersen, seni bir egzamin geçirýärdiler. İslendik bir universitede seni Saparmuratyň ruhnamasyny ýatdan bilseň geçip bilýärdiň. Universitede girjek bolsaň, şol ruhnamany ýat tutup aýdyp berýän, boldy sen İslam universitetine girip bilýän. Ondan häzirki döwürde döwlet guşy, ene döwlet guşy diýip guş kelläň ýazan kitap bar. Şonu ýatypmaly. Neme? Ondan men gullukda soň özüm diýer şaýat özüm neme gullukda so döwlet guşyny ýatdypdym da ondan egzamine neme Aşgabatda meni ýarsal gitjek boldular. Sol ýatdan bilýän diýip. Ondan menem begenip ejem dagyn çagyryp men Aşgabatda gelýän ana ýarşa gelýän diýip diýip çagyrdym bolen neme karoçy o şol neme bir nemerä adamyň oglu bar eken, gulluk edip göreken ana ministrin çagasy menen bar eken da etker. Ondan şonal gitmeli, seni goýup gitmeli, sen bolaňok diýip
onu alıp gittiler, meni koyup gittiler. Ýöne begendim şonda. Neme Haramdağdan kitabını okap nemetmedim o diýip. Doğru. Doğru. Biz Haramulu ve Haramdağda diýmeler medeniýetlik bolmaly. Ha. Olam janyň ýalyp aýdylýar bolýan biz efirde şoň üçin efirde de durmuşda da medeniýetlik bolmaly. Dogry aýdýan, men bir zada geň görýän Türkmenistanyň içinde çağıçlardan başlap, ýani arkada Serdar Şöhrat institutlarda şu zatlar geçirilýär. Bizde Türkmenistanyna oğlanlardan talant, ýani öňe biljek oğlanlary saylap, olar östürip, o ýerlerde başurman gaýtyp Türkmen maşyn ruhuna Türkmen maşyn bilsin. Bir topar şu orta söýler ýygnap, 2 sany ýazyjy ýarlaklarjak bolup, ýaşyl ruhnamagy çykaralyp, ýani öz ruhnamagyny çykaryp, onu da kirleti bilen giyirip içinde ine Türkmen halky şeýle bolmaly. Türkmen halkyny şeýle etdirjek bolsaň, syýasy bilimler bermeli, jemgyýet bilimler bermeli, ykdysady adatlygyny bermeli, ykdysady maddi ýagdaýyny ýani hal maddi ýagdaýyny galdyrmaly, sosial aşakdan kömekler ýani sehel işlik bolana ýa sehel maşgala agyr ýagdaýa salanyna derw sosial kömekler bolmaly. Ine şonu ruhnama gelişär. Bolmasa o ruhnama ýene de adamyň aňyny almak üçin bir topar şoňa ýani ýarlaklar goşulyp bir topar dürüjeli işini edip ýani sapaklar geçirip ýürüýtler konferensiýalar geçirip şonu öwrenmek üçin bir topar adamlary ýat tutturup bir haçanla bir idiot ýolbaşy bolsa onu döwledem idiotlygy ýirkilýän eken. Ine Urbanul Berdimuhammedow idiot, kellesi giden kezzap, paraxor, meýlap durun bir neşekeş Türkmenistan näme? Türkmenistany kezzapçylyk dol ýatyrdy. Türkmen halkyny içine getirmedi ýaletdi. Türkmen halky bir-birini ýigrener ýaly, gaçar ýaly, agdyr bolmady ýaletdi. Türkmen halkynyň ahlak taýdan ýagdaýyny iň kese düşüren adam. Dünýäde türkmeniň arasyna ýigrenilýän, iň ýigrenilýän bir şahsiýet bolsa, ine şu Urbanul Berdimuhammedow. Şol ýaly ýigrenilýän adam bolmam, utanman, adamyň öňüne çykyp, utanman, elini galdyryp görkeden bolup, utanman adamlar arkadaş şöhrat diýdirip, utanman parahatlyk men gorak gelýän diýmeklik, ol bir aqzada asmany seredip, asmanyna ýer diýmek diýip, ýani hemme gara çalışyp, garany ağa çalışyp, adamlary idiot etmek üçin Türkmenistana ýolbaşyk edip gören bir şahsiýet tarapyndan hak bese düşen neşeker. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine şu ýerde bir watandaşymyz gatow ýaly Beyzat Sayfa diýip, men türk dilini gowy bilýänler watandaşlar. Prezidenti diktator edýän halkdyr, halkyň sesi çykmadyk ýerde prezidentler işleme avtomat diktator öwürlüp avtomat diktator öwürlüp gidýär. Ýugurda dogry ýöretmek halkyň elinedir. Gasy dogry. Gyzyldan çaýdan sözler. Ýene bir watandaşymyz gowy ýaly türkler şu ýagdaýda protestde çykýanyň sebäbi şu ýaşaýyşyň pese düşmekligi, düşmediligini isläp protestde çykýar. Gowudan gowdurmuş almak üçin isleýär. Dünýäň niýerik barýaryny bilýärler, ine menden jogap. Sag bol, Hira Narina. Gatow jogap berdiňiz, menden o jogap berýäňiz. Efirlere gelin biziň bilen halkymda düşündürün. Sizin Türk halkynda oraya baýlyklar ýok. Ýöne Türkiýede ýaşamak bir hil göwnüňe jaý. Türkiýede işlemek kynam bolsa, ýani kynçylyklar gowy çykyp diýär sebäbi adamyň arasyna adatlyklary bar. Sen birini kägedip, ýani o vilayetden o vilayete geçip bilýän, o ýerde bar sadaka berbilýän, o ýerde seni saklap bolanok, bu vilayetden o etrafy geçmek bolanok, maşyn sürmek bolanok, bunu obalar İstanbul'a girmek bolanok, bir topar kanunda ýok zatlar, sözde bolanok diýip halkyň işini görýär. Erteki güne bular jogap berjegini bilýär, şoň üçin görkezme hökmüne berýär.
aşağıdaki idiotların emheme zombileri, polis emheme teröristler ve polis zombiler şol ýokarda pagona adamlar görüp şoň ýa-ni ýarlaklap şolun bir kanun hereketlerini, bir kanun görkezmelerini yerine getirip öýlerini, canlaryny ul betbaşçylyga salýarlar. Ulu pikir edýär, şunuň bilen hemme zat geçer. Ananyň Liwatda, Sididäki türmede, Daşguzak türmede, Udundepe türmesinde bir topar bikamçylyklary edýän adamlar basylyp gidiler. Emheme haramzadalar basylyp gidiler. Ananyň ýagdaý ütkä botyr, dünýä ütkä botyr. Orta Aziýa demokratiýa gelli, nukus görkezdi, Gazakystan görkezdi, Türkmenistan görkezdi. Bolly, indi durup bolmaýar. Gazaklar hem durmaz, pikir etmeýär. Marta çeli hemme zat torar Gazaklarda. Türkmenlerde de torar. Sizin bitişik ýeriňiň ýeri. Bilen okmuş o zatlary. Ya pikir edýän, ay bu boş gurunlar, bolýa boş gurunlar bolsun. Sizdin size ýöne signal hökmüne aýdýar. Aklyňyz bolsa aýlan häzir. Çekilin. Bir kanşulukdan çekilin. Gurbanlığa gerekmi bir kanşulukla? Gelip etsin öyle. Ya doğun kardeş etsin, ya şamla etsin. Siz sokulma. Oşulma. Men bir kanşul etmeyecek ya iyeti men yakanla turur. Sen atamalıyordun, kaçırdın. Yakanla turur. Şu pozisiya, doğru pozisiya, şuraya saklamalı. Ya o sizi maşalanıza uğrar. Ananın ağlarsınız, türmeye gidersiniz. Ananın. Men köp gördüm şuraya adamları. Gidersiniz, hiç de sizi halas etmez. Yine bizim sözlerimiz aydılık gelip otur, dinlen şu zatları. Şunun bilen biz efir gutoraly. Aýtma zatlar köp ýöne adamyň wagtlaryny almaly. Hormatly watandaşlar, biz näçe size çykyp şu zatlary düşünürýär? Birinjiden size jemgyýet bilimler bermek üçin, bilýänlere ýatdyrmak üçin we şu ugurda sizin ýa-ni maslahatlaryňyzy, pikirleriňizi eşitmek üçin. Kyn görmän bizim kommentariýalarymyzda, şu videoň aşagynda ýazyň öz pikirleriňizi, maslahatlaryňyzy we bize berjek soragyňyzy. Biz inekepleşiklerimize size jogap berer. Hormatly watandaşlar, men diýler sag bolsun, ýani gelip bizim bilen çykyş edenler we sen halkyň bilen hoşuş bilersiň. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun vatandaşlar, biz dinleýäniniz üçin, bizi izleýäniniz üçin, ýazyň bizim kanallarymyza, paýlaşyň şu videolary bizim halkymyz görmeli, bizim halkymyň aň düşünjesi ösmeli. Bizimni beýle halklar ýaly düşünjeli we öz-özümizi hormatlaýan, hormatly adamlar bolmaly. Ýa biz özümizi hormatlamasak, bizi hormatlajak ýokdur. Biz öz haklarymyzy almasak, bizim haklarymyzy alyp berjek ýokdur. Başaran adam bizim haklarymyzy ugurlamak bilen ýadyňyzdan çykarmak. Ilaytada diktator döwletde. Sağ olun, hemmeňize jan sağlyk we azatlyk we adalatlyk arzu edýär. Sağ olun.